Türkmenistanyň husus dukanlaryna çilimleriň belli bir bölegi öňküleri ýaly temmäki fabrikine gaplanan gutularyna däl eýsem bir gezek ulanylýan polietilen haltazyklarda satylyp başlandy. Bu täzelik soňky 10 günni gözelýär. Mysal üçin odal Günörtü Koreýede önürlü diýilip satylan es-satly çilimler, Türkiýede önürlü diýilip satylan parlament datly çilimler inni dukanlaryň bir toparyny polietilen haltazyklarda satylýar diýip Azatlygyň habarçysy dukanlary aýlanyp görenden soň 1 fevralda habar berdi. Alçylaryň käbir ol çilimleriň näme üçin fabrikde gaplanan gutularyna satylmaýanlygyny soraýar. Satyjylar bu soragy olar daşary ýurtlardan gaçak ýol bilen getirýänliklaryny, şu sebäpden ýolly köp yer almasyn we agram az bolsun diýip gutalaryndan çykarýanlyklaryny aýdyp jogap berýärler. Emma Azatlygyň döwlet gümrük gullugyna akçeşmesi habarçy bilen söhbetdeşlikde dukan satyjylarynyň bu delilleriniň ýalanlygyny aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä gutalaryndan çykarylyp polietilen haltazyklarda satylýan çilimler ýurda getirilýän wagty gümrük barlyklaryna ýa-da beýleki ýerlerde tutulup saklanan çilimler bolup durýar. Gümrükçüler ýa serhetçiler tarapyndan tutulan çilimler soňra bir kanun çilim söwdasyna ýol başylyk edýän baronlaryň ellerine düşýär we olar bu çilimleri gutalaryndan çykardyp umumy gapgar diýerler diýip anonim şertde gurlaşan gümrük işgär gurrun berdi. Onun sözlerine görä, içi boşatylan çilim gutalary soňra Aşgabatyň etegindäki Bağabat obasyna gurulýan ýyllyk çäreler dulanylýar. Ýagny hukuk goraýjylar tarapyndan tutulan gaýdylýan neşe maddalar we gaçak getirilen çilimler ýakalanyna peje taşlanýar. Şonuň bilen wagtda Türkmenistanyna şu ýylyň 14-nji ýanwaryndan bäri çilim söwdasy döwlet dukanlaryna hem eýdigiderli dowam edýär. Şondan öň çilim döwlet dukanlaryna her 2 aýdan 10 gün 5 gün satylyp soňra besedilýärdi we bu ýagdaý husus dukanlarda bir kanun we has kymmat bahadan satylýan çilimleriň mezur aljylarynyň köpelmegine hyzmat edýär diýip Azatlygyň habarçysy bilen gurlaşan ýaşaýjylar aýtdylar. Yanvar aýynyň ortasyndan bäri döwlet dukanlaryna hem her gün çilim satylýar. Narxlar hem öňküligine galýar. Bu ýagdaý husus dukanlardaky çilimleriň narxlarynyň biraz arzanlamagyny alyp geldi diýip ýurtdaky çilim biznesini bu söwda döwlet monopoliýasyna geçirilýär bäri ýakyndan synlaýan habarçymyz aýtdy. Döwlet dukanlaryna 30 manada satylýan çilimleriň bir gutusynyň bahasy häzir husus dukanlarda 50-55 manada, käbirlerine 47 manada senli aşağı düşdi. Döwlet dukanlaryna satylmaýan we daşary ýurtlardan gaçak ýollar bilen getirilýän has gowhili çilimleriň hem bahalary biraz arzanlatdy diýip Azatlygyň habarçysy habar berdi. Bu arzanlaşygyň sebäbi Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurlaşan resmiýleriň we telekeçileriň sözlerine görä ýurda daşary ýurtlardan gaçak ýollar bilen getirilýän çilimleriň döwlet dukanlaryna we husus dukanlarda satylmagyna näresmi ýagdaýda ruhsat berilmegi bilen bagly. Mundan öň gaçak ýollar bilen getirilen çilimleri döwlet dukanlaryna satmagy gorkardylar. Inni şeýle çilimler hem döwlet dukanlaryna hem husus dukanlarda has arkaýynlyk bilen satylýar. Bu häkimiýetler bilen çilim baronlarynyň özara alalaşygy gelenliklerini saklamagy esas berýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran gümrük işgäri Azatlygyň habarçysyna aýtdy.